Siz bu dünyada ören gımmatly. Maksada yetmek üçin on kıyrançyk etmeli. Onlardan diňe bir şogly bolar. Her bir kiçijik üstünlük özüňe berýän gymmatyňy, anamaňy we özüňe bolan hormatyňy artdyrýar. Ene şu wagt bilen müňlerçe belki de 10, 100 müňlerçe ýaşlar, işçen ýaşlar her edýärler. Siz olara nähili maslahat bererdiňiz? Men şeýle maslahat bererdim. Öz gymmatyňyza düşünüň. Öz gymmatyňyza düşünüň, ýagny siz bu dünýäde ören gymmatly. Bilýärmi näme? Adamlaryň köp böleginiň esasy meselesi özüne bolan anamynyň pesligi. Özüne anam pes bolan adam hiç kaçan hiç tadı yetmez. Özüne anam güýçli bolan adamy saklamak mümkin däl. Sebäbi özüne anam ýokary bolan adam hemişe özüne ýokary maksatlar goýar. Şelerlikde şol özüne bolan ýokary anam onu şol maksatlara ýetirýär. Hemde özüne anamy bolan adama itergi gollaw gerek däl. Özüne bolan ýokary anam saklamak üçin bolsa gözeňe getiriň. Siz desant kosmonawt. Siz bu dünýäniň guruluşyny öwrenmek üçin urudulan başga planetaly. Gözeňe getiriň. Şeýle bir oýun. Siz dünýäniň guruluşyny öwrendiňiz, siz bu dünýäde gözlegçi. Pikir ediň. Käte islendik zady bir barlap görýän. Olara alim ýalçym eleşýän. Ene tapawut nämede? Ene ýaşlar nähil edýärler? Maksada yetmek üçin on kıyrançyk etmeli. Dogrymy? Olardan diňe bir şogly bolar. Indi ýaş yetgince 1 gerek ýalňyşýar, 2 gerek ýalňyşýar, 3, 4, 5 ruhtan düşýär. Men nähil şogsuz adam. Alim nähil edýär? Ol bilýär, üstünlük ortaçy 10 ýalňyşlykdan soň. 1 ýalňyş, mende doktor aldy, 2 ýalňyş, ýene 8-nji şogsuzdukdan soň bolmaýajak ýaly awyny ýytan alýar. Ol düşünýär, üstünlük ýakyn geldi we ol işini taşlamaga ederek hafta köp güýç sarf etmäge başlaýar. Aparatonyň kanununa görä soňky sarf edilen 20 mötürüm zähmet 80 mötürüm netijelik emele getirýär. Şeýlelikde ähli güýjüňi ýoluň soňuna artdyrmaly. Ähli şogsuzduk bolsa size itergi bermeli, hyjyňyzy artdyrmaly. Bu bolsa, egerde özüňizi bu dünýäde gözlegçi ýaly gözeňe getirseňiz duýsaňyz, hemde puluň siziň netijeli işlemleriňiň öňüňde düşünseňiz başa barar. Özüňizi öwreniň, özüňizi östüriň, netijeli öwreniň we bularyň ählisi geler. İlki bilen özüňizi düşünmekden başlaň. İlki düşünmek. Mende günlerde bir gün boldy, goýunlara baktym, oýandym. We goýuny manyda alsaň, men bu dünýä öz iýmitime bakmaga gelmänligimi düşündüm. We şonuň üstü bilen bir missiýany duýdum. Ýani men bu ýerde iýmitime bakmak üçin däl. Ýaş talyplyk wagtynda durmuşda haf uly üstünliklere ýetmek üçin nähili gayretlendik gerek. Men pikirimçe şeýle diýerdim. Özüňe bolan anam we özüňe bolan hormat. Men asal şeýle kada diýip pikir edýän. Özüne anam we hormaty ýokary bolan adam saklamak mümkin däl. Ol özüne ýokary maksatlar goýar, özü şol maksatlary ýetýär, tertip düzgün ýerine ýetirýär, oto özüne hormatyny ýokary bolan üçin. Ol özüni güýçli hasap edýär. Güýçli diýip pikir edýär we oňa ananýar. Güýçli adam bolsa işini soňa goýup bilmeýär, güýçli adam şolsat bolup bilmez, güýçli adam maksadyna ýetmän bilmeýär. Bu zatlar adamyň içinde, içerki gollaw bolup geçýär. Bu ýaşlysy özüňe bolan ýokary anam we hormat bilen bagly bolýar. Köplenç menden soraýarlar, oňa nädip etmeli? Men aýdýan kaizen ýoly. Kiçijik adamlar bilen. Size kiçijik ýeňişler gerek. Her kiçijik ýeňiş sizin özüňize bolan anamaňyzy we hormatyňyzy artdyrýar. Şeýlelikde siz her gerek özüňize ulrak maksatlar goýýarsyňyz. Iň esasda özüňe maksat goýmaly, meýilleşdirmeli, maksada ýetmeli, özüňe öwgül sözler aýtmaly, ruhlandyrmaly. Şeýlelikde
özüňe anam we hormat ýokarlanýar. Özüňe biraz ulrak maksat goýmaly. Birden ulusyna ýapyşmak gerek däl. Ondan 3-5 gerek şeýle şogulukdan soň sizde kuwwatly anam bolar we özüňize islendik bäsgerçilik ýeňip geçmäge ukyply adam ýartýarsyňyz. Şeýle bir täsin ýagdaý käbir tersen edýär, uly maksat goýar we şowsuzlyga uçraýar. Bu telekeçileriň ýalňyşlygyny 99 göstermi maksady näde dogry goýmak. Men bu hakda aýdýan. Bu bilýän näde bolup geçýär. Bu bir paradoks. Adam näçe garradygyça şonça az ömrü galýar. Howlukmaýar we şonça az maksady goýar. Adam näçe ýaş boldukça şonça da köp ömrü bar. Näçe howlukdukça şonça da köp maksady goýar. Onuň sabr kanagat etmeýär. Bu bir paradoks. Öňüňde uzak geljegiň bar 70-80 ýaş ömür. Kiçi maksat goý. Howlukma. Aýetginje howlukýar we kösenýär. Belki özüňe mene bilýänsiň, gartaşan adamlar olar howlukmaýarlar. Näçe howlukmaýar? Sebäbi olaryň eýýäm köp durmuş tejribesi we olar howlup iş bitirmejegine düşünýärler.